Hili erkek getiripdir-de. Ýäri pahyr işläp ýör. Ah-da oh! Goýman eşdiňiz. Sen içime seredin. Alo, salowmaleýkim. Gyýw goňşy gowumy? Işläp ýörsüňmi sagman? Neme diýjekdim? Sen öýdemi? Ýok, ýok goňşy jan, işdä men, hyzmat. Wiý, şeýlemi ýa? Men öýüňizdemi gaýtym, öýüňizde bir erkek adamyň sesi bar welin, goňşy gelipdir salamlaşaýmydyň-a? Erkek adamyňmy? Kim ol? Görýädiňmi öň? Aý, gyýw bilemok goňşy, özi trenermi, nämemi, öýümiz sport zala dönüpdi-dä. Ah-da-uh, olimpiada taýynlaýaňmy ýeleňi? Nämäň treneri, kim ah-da-uh, näme bolup ýör? Gördüňmi ol adamy sen? Aý goňşy jan oň özün-ä göremok edil welin, aýakgaby bar-a, logtka ýaly gyýw oň, ýa 46 ýa 56, ýüzüňe degäýse proýektiňi üýtgeder ol. Gyýw ýene men aýtdy diýme, özüň gelen bol eplemedäý. Bormy goňşy, bormy sag-aman otur, hany habarlaşarys. Bolýa bolýa goňşy jan sag bol spasibo köp köp. Häzir men barýan häzir. Ýa bir baraýyn häzir içimi seret häzir. Ö, zdrasti. Näme? Salowmaleýkim agam. Ýagşysyny iliň öýi diýýäň öýdýän. Iliň öýüne näme etýäň? Hah. Äri gelse näme etjek? Hüm. Onam. Ýe, oňa ýöne geläýen o äri şoňa.